Девушка, девушка, здравствуйте. Здрасте. Ýekeje bir soragym bar. Aha. Güýç nämede? Güýç, sila. Сила? Aha. Не знаю. Ну, Bolýar, seret. Şu taýagy berjek, döw şu taýagy, döwüp gorkaz hany. Döw şuny, slomay ýo. сломать, да? Да. просто, да? Ой. Aha. Aha. Men şuny ikisini bereýin, şularyň ikisinem döw. Просто сломать? Da. Aha. Ой, ага. Men şuny iki hemmesini al indi. Aha. Hemmesini al. Döw indi şulary hemmesini. Ой, так не сломается она, да? Aha, döwüp bolmaýar, dogry dälmi? Нет. Onda güýç nämede bolýar? Sila w çom, güýç Сила в nämede? единстве. Ýedinstwe, edil özi bratwa. Güýç türkmençe näme bolýar? Agzybirçilik. Agzybirlik, edil özi bratwa. Sapak 4, eger-de siz güýçli boljak bolsaňyz, onda siz agzybir boluň. Ramadan Mubarak to all my Muslim brothers and sisters. Bratwa, orazaňyz kabul bolsun. Пусть этот месяц принесет вам много радости и благополучия в ваш дом, bratwa. Bratwa, geçen sapar kim probejka çyksa, biriňiz araňyzda biriňiz, karoçe 300 manat utýaňyz diýdim. Ine şul akkaunt utdy, meň bilen habarlaşaý.